Esselamu aleyküm hormatly dostlar we tanışmyşlar. Men häzir Gargala öňkü ady, häzirki adym Mahtumly Bek atamyň adyny göterýär. Men häzir şurada mehmançylykda. Häzir şu görýän suratyňyz Bek Mahtumly atamyň gören suratları geden neme dagy. Adam meni belli bir hudojnygymyz ýa nakkaşymyz diýär. Amangelli Hıdirov. Häzir özü Neftagda ýaşaýar. Otam Amangella ýörmeni towakky sen aýlaýyn Gargala Mahtumly. Döwreklerine hem dogduk ýerime de gorkodeýin hem de şta gorkodeýinçi Mahtumlyň geden ýerleri, Mahtumly atamyň geden ýerlerini diýip ştak getirdi. Häzir aýlap ber. Indi şu görýän suratyny görýäňiz. Şu uly tämşini goýupdyrlar ştaýda. Indi aşakda ýazagly Mahtumly Pragynyň dagda hin keşfi dip. Hawa. Indi özi indi häzir şu dagym görýäňiz, dagam gapdalyna duşun. Görýäňiz. Dagam görkezden şu ýerlikli diýsen görüpdirler. Indi häzir şu dagda, indi şu dagda men aşağı gitdiň. Indi Amangel agam özi ştaýda jaly şaýat hem şulakdyna gurrun bere iýligine menem şonu iýligine ýetirer. Amangel aga söz başı sizdendir. Men öz düşünüşime göre Hudaý her kime her bir umut zatlary bir berýär de, masalan 1977-nji ýylda maňa Hudaý tarapyn iki zat berildi. Hasap edýän. Olam 77-nji ýylyň Tomsonyna şu Mahtumly Pragyny dagatyny keşi öz dogduk owamy şeýeri, sagyrda önüme owamy ýöne şol ençeme ýyldan soňra 77-nji ýyllarda şu zatlar bir maňa görünni. Ona men şo mahal bu keşfi Mahtumly Pragyny dagatyny keşfi diýip aýdyp bilmedim, bir dana ýaşula meňzetdim. Hemem de şol ýylda Hudaý tarapyn maňa ogul perdendi berildi. Indi şu ýerde täýlap dursaňda muny ýyl günümiz görem, bir wagtda görüp onu halka ýetirenim diýerek bolýar. Muny öz ejema atamy görkezdim öňü bilen. Indi şu ýerrak bizim şeýlerak bir keşip bar onu şu bir dana kişi ýatyr. Onuň wagtyň gelmegi bilen soňra öz owadaşlama, özüne bile duýdaşyr goňşulama hemmesine aýdyp ine şu ýerden bir Mahtumly Pragynyň dagatyny keşfi bar diýip men öz goňşulama, öz owadaşlama Mahtumly etrabyna Gargalada ýaşaýan halka ýoşuş ýetirip başladym. Soňra wagtyň gelmegi bilen muny bütün Türkmenistana doğru kabul etbilirler. Bu arada bir näse dokumental kinofilmler romanly, onuň miras, radio ýaly miras, tele ýaly bir näse gepleşikler berdi bu arada. O ine şu ýerden silap dursunuz da ne? Haydi ver. Ozaň näme? Bu zatlaryň hakykatdan dünýäň ýüzüne ýaýrajan olarlar, ama men hemmäňe minnetdar. 9 sene bilen şu biziň owamyzda şol ýany ençeme ýorsa gelibine Sumor jylgysynyň kenaryna o şu ýerlerde bir näse gözellikleri bu aýlanyň gördüň. O innemdir Mahtumly Pragynyň dagatyny keşfi şowda indi biziň garry ölemizde dagama aýlasa bir görseň men aýlamakçy şu ýerlerde. Bolar. Maňala başysyny elmizden geljek zat bolsa siz bir belli adamlara iýligine hyzmat edip beren, ömrüni goýan adamlara hökmän. Ýöne men ştak gelemde bir at ýazyp açdy. Ýa-ni Mahtumly atamyň muzeýinem gördüm. Tanış boldum käbir ýerler bilen, zat bilen. Şonda bir sen okan ýoldaşlar bilen, jan dostlar bilen, deň duşlar bilen basalaşyp, sunkulaňyzdan ýerteşip, hem gülüşip, hem ağlaşyp, hem kawlaşyp geden ýerlerin ştaýlarda ýertejek kawşagady bilen o döwürde ýagdaý başga tesirler. Şo hem adam janlanır ýa. Aýtjak bolan adam hem ağlan ýerin hem gülen ýerleň hem şo döwürlerde atly çagalyk döwürler hiç adam ýadyna çykmaýar diýjek bolýar. Hawa köp sag bol. Eden işleň üçin we etýän işleň üçin ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Şuňaly watanymyz ilminden parahat bolsun. İşleňizde üsüllük, süýji arzular bir ýeten 2020-nji ýylda tüýsürekden gutulýan. Şoň ýalam ýaňa men tanış etdim, ýaňa bellek geçdim.
Hadi işte ağa bilen onun ağası bilen Sehed ağa bilen tanış ettin. Bu çörünüydük. Ocağına oturduk. Köp silap ya. Siladık ve silap ya. Onlara minnettarlık bildirýän. Men häzirçe nemeden sözmüşdaýda azaldaýyn tamamlaýyn. Osam görür ýankydan doğan yerlerini kakan ejen duçuruk yerlerini gorkajak bilen olar bilen tanış bolaýyn. Sağ ol.